Qajan, tur qap qaqılya. Saat neçe wat? 10 kol gelýärdi. Akmuradyň çagalar dur bar berdiň açdamy? Vay gowluk bola görsinne. Gowmugy, gelin geçin. Ýary ýyja näme işläp ýörsiňiz diýsene. Al suwur iç. Näme ol gowlukmy? Biziňe günümiz gün näler bäwuljan. Agay mene nerden başlajagymyň bilemok. Halis şydamok günni. Günne günümiz uruş. Öýden çykaryp goýberýän wagtyna seret el günden hem çekinenok gyzol. Näme ol gyzyňa aklyndan adaşyp ýörümkä? Biz bilmedik jinsyt gödöde. Qaqajan özüm gurlaşyp göräýsin bolmasa. Kakam bizi gowaranok. Beýdime gyzdym. Yöne eceme gıyıp dur. Gözün görmesin neydi ecemem ağladı. Hov ağam, salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Duydansa da gelmeğin eýgelikdir da herne. Gencem dağam gowmy? Gow Hudaýa şükür. Sizinkiler gowmy? Bizinkilerem gowy Hudaýa şükür. Nädip bilen gowdumy? Näme bolýar ağam? Sen aýt näme bolandy? Hemme zatdan habarlyydym. Biraz denemen etdik. Ütgöşk bolan adam ýok ağam. Öz tasap ata söýlerine gitdi. Gitme diýsem hem diňlemedi. Murat! Näme ýalan sözleýär? Ýejeň bir wagty bize geldi çagalar. Sana akşama çeýin wagt berýän. Çagalan ýygyna. Düşündiňmi? Düşündüm ağam.